Türkçe dil kursu vizası bilen gelemde kimlik alıp bilerinmi? Türkçe dil kursu vizası neçe günde çıkya? Türkçe dil kursu priglasheniýasy neçe wagtda çıkya we ynamly mı diýip kän soraýaňyz. Bu soraklaryňyzyň bary bu videodadyr. Mehriban ýyldaşlarym gatyrylan dostlar. Egerde siz Türkiýe döwletine Türkçe dil kursu vizasy bilen gelmek isteseňiz, biz size bir günün içinde priglasheniýaňyzy ynamly şekilde edip bereriz. Ýagny bir iş günü içerisindedir. Egerde siz resmi namalaryňyzy taýinlap konsolosluğa resmi namalarınızı bereninizde 30-35-40 gün içinde de vizanız basılyanlığını size haber veririz. Onun dışından da Türkiye Devleti'ne vizanızı aldınız ve Türkçe dil kursu vizası ile Türkiye Devleti'ne geleninizde biz size 2 yıl içinde Türkçe dil kursu kimliği almana kömekçi bolýarys. Etmeli zadınız gaty ýöneköy, bize agza bolun ve gelecek bolýan ýakynlaryňyza bu videonu uğratmany ýatan çykarmak. Ilym we bilimiň adresi Arazim danışmanlyk size ve gelecek bolýan ýaşlara ynamly çözgüktür.